Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine bize köp sanly okuyjylarymyz soraýardy. 2024-nji ýyl üçin dünýä boýunça diplom ikrar edilýän uniwersitetleriň sany haçan belli bolýar diýip, ine bir 5-10 bolly şu wagt Atawatan Türkmenistan.com saytymyza girdik. Ine şol aralyk bardy, şu uniwersitetde men Kaliforniya Üniversitesi'nin Davis Hukuk Fakültesi şu arada görünýän bina. Ine şu sanawa girdik. Indi bizim üniversitetimiz şu sanawda ilkinji ornada durýar. Size üniversitetiň ýanyndan hem şu habar ýetirin edim. Atawatan Türkmenistan.com saytyny doluna bardyr. YouTube ýa Instagram hemmesini ýerleşdirmek mümkin näl. Mundan gowrak üniversitet bar ýerde. Şol sebäpli saytymyza girseňiz, netip bolsa ýakynda her yurtlar boýunça mysal üçin ilkinji nowatda Türkiýe boýunça biz size aýratyn şu sanaw hem ýetireriz. Beýleki ýurtlaram ise oldukça şoňa görä size aýratyn her ýurtlar boýunça da sanaw ýetireriz. Ýöne siz saytymyza girseňiz, o ýerden doly dünýädäki ähli üniversitetleri hem şu sanawdan tap bilersiňiz. Inde şu bizim üniversitetiň ýanyndaky kölümüz, ine hinduşlamız var berde. Ördeklerimiz var, belkalamız var, tavşalamız var. Üniversitetin kaptanına yine bu yerden hem kıytacık. Hep Amerika'da okumak vardı da köp sorulýar. Onlar vardı da başladığımızdan Atawatan TV YouTube kanalımıza videoları yazıp size ýetirýäris. Ol yerden görüp bilersiňiz. Hem eğer daş ýurtda okujak bolsaňyz resmanyň terjimeleri bar, o makul hyzmat terjime merkezi bar. Şoňa ýüzseňiz şeýle hem eğer Türkiýede okujak bolsaňyz, Türkiýede bir näçe üniversitet bilen, spesifikdäki üniversitet bilen Atawatan danışmanlyk kompaniýasynyň şertnamasy bar. Onlar bilen habarlaşyp siz Türkiýede de okap bilersiňiz. Ine şu Türkiýe stipendiýalaram dowam etýär. Oňa da ýüzseň. Yani Türkiýede de okumak, dünýäniň köp ýerinde okumak gymmat, bilýän, düşünýän. Şonuň üçin näme stipendiýalardan peýdalanyň. Amerika boýunça da, Türkiýe boýunça da bir näçe stipendiýa bar. Biz saytymyzda şolar mudamada başardığımızdan size ýetirip gelýär. Indi olaram fursatdan peýdalanyp size gysgaçyk aýdayyn. Ine bizim saytymyza girseňiz, ähli maglumatlar tapyp bolýar bu ýerde. Esasen bilim almak isteyenler için bilim sayfası var. Şu bilim sayfasına girseňiz, indi siz şol maglumatları şol yerden tapyp bilersiňiz. Ine şeýlelik bilen gysgaçyk habary gyzgyn bilen ýetirin edim. Saytymyza ýangy girdik, täze habar ol. Şonuň üçin ine size şu köýlüň ýanyndan size şu habar ýetirýän. Ona näme Atawatan TV YouTube kanalyna eğer agza bolmadyk bolsa, agza bolmaň sebäbi biz habarlary gyzgyny bilen Atawatan YouTube kanalyna ýetirýäris. Şeýle Instagram hesabymyza, saytymyza, bizim saytymyzyň aplikasiýasy ona ýazarlap bilersiňiz. Sebäbi habarlar gelende size bildiriş gelýär. Ine özüňiz üçin beýdali. Bolýarmy? Hoş, sag bolun. Ine bu ýerem biziň fakultetimiz. Girişi. Köylümüz hem de şu bağların arka tarafı. Aslında gençliğe video çektim. Onun YouTube kanalı yükleyecek, ayrıca video yükleyecek.